Hakan diri bolsa, bilmez it ýürüp, teň arkaňda edil dağ ýaly bolar. Ejeň diri bolsa bagtyň daş ýaryp, üstüňe saýaly bağ ýaly bolar. Hakan düşman okun, kületjek galan. Ejeň dile gesse, sowar müň belan. Şolar bilen sarsma sütün maşgalan, bir ýyl gyrsa üýüň çoğ ýaly bolar. Aýtjagyny sen aýtmaka bitirseň, diýjegini sen diýmäkä getirseň, şolaň alkyşyndan ýüküň ýetirseň, galan emriň edil ýag ýaly bolar. Hakan ejeň berjaýlap hak emrini, käbä gidip hajy bolsun bir güni, şolar bilen berilen Allahyň her güni göwüniň al asmanyna suw ýaly bolar.